Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem musulman doganlarym, Allah Teala'nyň ulakan ihsany ýedi gat asman, ýedi gat ýeriň içinde meni seni ynsan edip ýaratdyr. Ve lekad kerremna beni Adem haýygatda ulakan bir ikram, ulakan bir ihsan Allah tarapdan Maňa saňa biziň şu ynsan bolup ýaradylmaklygymyz. Inelekem gyşyň güni ýa tomsuň güni başy heýwanlary görýärsiň. It görseň marahym gyşyň güni ýatmana ýer tapanak, yzgyp du, tomsuň güni bolsa bir kelebe taýlaşmana ýer tapanak, mal-gara bolsa hapaň içinde ýaty. Tamam şu mahlugatlaryň içinde Allatagalaň bir ulakan bir ihsany şu ynsan, bizi ynsan edip ýaratdy. Şu bir ulakan bir ikram şu ynsanzada. Ve lekad kerremna beni Adem. Allatagala bizi diýýär adamzadyň oglan-uşagyny diýýär. Ekram etdik diýýär. Ve hamelnahum fil berri vel bahr. Düzde çölde bulaň aýaklarynyň şanyna sawary görseň ynsan bu gün asmanda uçup gezip diýýär. Bu ulakan bir Allah tarapdan bir ihsan bize. O musulmandan soram şu ynsanyýetden soram biz ynsan Allah Taala ihsan edip ýaratdyr. Adamzadyň ogluny şo edip ýaratdyr. Ondan sonra bizi ýene bir ulakan ihsanyň bir musulman edip ýaratdyr. Şu bir ma nebudimu tagazaye ma nebud lutfu u şamile halima minemud. Allah Taala'nın ihsany Meni seni biduni has musulman ýaradypdyr. Olar hem ki musulman ýaratmapdyr, olar hem Allah'a zulum etmäpdir. Bizi Allah Taala fazla salypdyr, musulman ýaradypdyr. Nahasa biz Kur'an bilen, sünnet bilen, din bilen, iman bilen aşna bolupdyrys. Olar hem ki musulman ýaradylmapdyr, olar hem Allah'a zulum eden zady ýok. Olar Allah Taala adylyna salypdyr. Olar hem akylly, huşy. Diýmeklik boljak ki, Adam atadan bäri Ta kyýamy kyýamata çenli her kimiki şu dünýä dünýä gelipdir we geljek we owal gelip gidipdir şulaň hemmeniň wujudynda Allatagala dogry jennete gidip jähennemden nejat tapmaklyga bir Allatagala bir istidat goýupdyr. Her kimde şu istidat bolmasa ol mükellef däl. Akly ýok bolsa mükellef däl. Allatagala tamam şu ynsanlaryň wujudynda dogry jennete gidip-de barahym jähennemden nejat tapmaklyga Dünýe-ahyretiň hoşbagtysyny elde getirmeklige Allah Tagala bir istidat goýupdyr. Şoň mebnasyna görä Allah Tagala bizi şu dünýede mükellef edip ýaradypdyr. Ellezî halakal mewte vel haýat. Allah ol zat ki, hem ölümi goýdy, hem dirilmekligi goýdy. Nämeden üçin? Şu gelmek gitmek nämeden üçin şu dünýä? Liyebluwekum eýýukum ahsanu amala. Allah diýýär, biz sizi synag edip görjek diýýär. Bu dünýe diýýär bir galmaly ýer däl. Bu dünýe diýýär bir azmaýyş ýer, siz haýsyňyz gowrak amal etýärsiňiz. Bu dünýä hakykaty şu dünýä musulman doganlarym biz şu dünýä zindigi etmeden üçin gelen zadymyz ýok. Belki biz zindigi bejermeden üçin gelipdiris şu dünýä. Nirä bejermeli? Gabyr ba, nälekin biz okajaklar, eltjekler. Ha, bir topar gum üstünden guýjaklar, gaýtjaklar. Şo taýyn abat etmeli. Ýedi gat asmanyň üstünde jennet ba. Şo taýyn abat etmeli. Inälekim bu wagt indi orak wagty. Ýaň ýaz öwde boldy. Fesli bahar bu wagt. Bir tarapdan ýaşyl bolup çykdy. O baglar, zatlar ösüp bir gapdan ýaýrap barşyna. Ha, göz bilen görüp dur. O tarapdan da ha, bir tarapdan guryp dur. Şu ýazyň gelmekligi kyýamatdan bir nyşan şu. Hazreti sahabaň ýeri ady ýadyma düşse. Ebi Rezeyn el-Ukaýli radiyallahu anhu Pygamber aleyhissalatu sorady, Ýa Resulullah, keýfe yuhillahul mewte? Allah ölüleri ne yaparym direltjek diýdi. Şu inem adam ölüpdir. Bu güne de çagyrylyp dur, falany öldi, falany öldi. Bir tarapdan dünýä gelip bir tarapdan gidip dur. Şu enheme adam gumuň ýeriň aşagynda ýaty. Şu ne yaparym? Keýfe yuhillahul mewte? Allah kişi gijäň garaňkysyny getirýär, gündiziň ýagtylygyny getirýär, güni dogurýar, güni batyrýar, ýedi gat asmany saklap dur, ýel ösdürýän şol, ýagyn ýagdyrýan şol, diliň aşagynda çeşme goýan şol, hä, kalbyňy urduryp duran şol, peşew dähretiňi saýlaýan şol, gaza iýýärsiň, hä, wujudyňa iberýärsiň, saýlaýan şol, şol Allah ki, şu gadar gudratlaryny kökezip dur, ne yaparym ölüleri direltjek diýdi diýýär. Onda Nebi aleyhisselam rahnamaýy etdi diýýär. Ha, kyýamat şu wagt gören ýok. Ha, bir nefer görüpdir. O da Pygamber aleyhisselam görüpdir. Göz bilen görüpdir, cennetde görüpdir, cehennemde görüpdir. Emma biz gören zadymyz ýok. Biz şoň aýdan kemine iman getiripdiris. Eger barahym bir adamyz akly huşunda oýlandyrsa, kyýamata ynanmak bir ýagyny zat. Kyýamata iman getirmek bir ýagyny zat. Bir asanjak zat. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem rahnama ýetýän sahabyny. Ne yaparım ya Resulullah Allah ta ölüleri direltjek. Adam guma girjek. Dargajak, çaşjak. Ne yaparım direlecek? Onda ama marata bi wadin mumhin. Onda sen bir tokaýdan, bir wadidan geçmediňmi? Gop guryp ýatan bolsun diýdi. Ha, güýzüň ahyrky günleri, gyşyň ortaky aýy, baglar gurýagly, injiri, tudy, ýapraklary hiç zady ýaprak ýok aslynda. Ýandagy şeýle, garagyny şeýle, oty şeýle, hemmesi gup-guryp ýatyr. Summa mararta bihi hadira. Soram bir wagtdan soňra ýaz gelipdir. Soram bir wagt geçende ýap-ýaşyllap ýatyr. Injir bolsa bar, çiträpdir, tut bolsa bar, ahym miwelapdyr. Ýandaklar, güller, zatlar hemmesi güli lale, her purgatdan bar ahym bir äjip bir owadan bolup ýatyr. Onda sen şeýle bir sähnäni görmediňmi bir tokaýdan geçeňde, ki awal gup-guryp ýatyrdy, soram bir wagtdan geçen soňra ýaz gelenden soňra ýene bar ahym ýap-ýaşyllap ýatyr. Görmediňmi? Gördüm ýa Resulallah. Onda kezalike yuhillahul mawta. Äýni şu form Allah Taala ölüleri direltjek diýdi. Nebi aleyhisselam ýene bir hadysynda aýtýar. Onda diýýär, Kullu ibni Adam ýebla we ýekuluhu turab. Adamzadyň şu bedeniniň hemmesi çüýrejek şu diýdi. Ha, hemmesi ak ýüzler, goňur ýüzler, awadan ýüzler, gelşiksiz ýüzler, her porum her nämäňe daýansaň daýan, şu jeset guma girjek şu. We ýekuluhu turab, gum şuny iýjek, ýamaşadan guma tebdil boljak diýdi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Adamyň jesedini eltjekler, gabyrda goýjaklar, Çüýrejek, dargajak, külden gum boljak baryň, ýamaşan, ýamaşan gum boljak. Awal gumdan bolupdyr, ýamaşadan gum boljak. Illa ajbu zenep diýdi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Emma bir süňk bar diýdi, şol, şol çüýrejekkä diýdi. Men tahkyk etdim, ajbu zenep diýende taryban şu biloňurgaň soňkurak süňki. Şol süňk çüýrejekkä minha hulik we fihi yurakkab. Şondan ýamaşadan adamzat bejeriljek diýdi. Eýni adamzadyň bir dänesi şo. Awal adamzady bir damja suwdan Allah Taala ýaradypdyr. Ýamaşadan Allah Taala şu dänäni öz wujudynda goýupdyr diýýär. Oha muny ulamaýy arap tahkyk edipdirler. Şu Pygamber aleyhisselamyň aýdan kefini. Nä forum şi? Şu süňk çüýrüýmelle. Ozam filmini men gördüm. Gabyrlary açýarlar. Tahkykdan çürim. Açýarlar hom ýaňky külden jeset galmapdyr aslan. Hiç zat ýok. 20 ýyl, 30 ýyl geçenden soňra hiç zat galmapdyr aslan. Gum bolupdyr külden. Ozam ýaňky gumy elekden geçirýärler. Bir däne tapýarlar, ene şu form, her gaýsynda bar. Badam hoz ýalak bir gap-gara ynsanyň dänesi şu. Garpyzda bir däne bar, hyýarda bir däne bar, gawunda bir däne bar, mekgejewinde bir däne bar, hemme zadyň bir dänesi bar. Ynsanyň-da dänesi şu. Allah Taala eýne şu wagt garpyzy, gawuny, arpany, bugdaýy gömüp gaýtýas. Ýagny Allah Taala depesinden ýagyny inderýär. Şoparym direltýär. Eýni şoparym Allah Taala bizi ýamaşadan direltjek hakykatynda. We şony Kuranda saf-saf aýtýar. Fenzur ila athari rahmetilla. Allahyň nazar rahmatyny gözle ýagyn ýagandan soňra. Ha, däne sepip gaýtýarsyň-da. Gup-guryp ýatyr tozanlap ýatan ýer. Indi gögeren agyndy. Allah depesinden ýagyny berýär. Wede diýýär adamzat oýlan diýýär şuňa diýýär. Fenzur ila athari rahmetilla. Allahyň nazar rahmatyny gözle. Keýfe yuhyil arda ba'de mewtiha. Allah Taala näpürüm ölüp ýatan ýeri ölenden soňra direltýär. Näpürüm direltýär? Saralyp çykýar. Hä, ýamaşadan göňe çykýar, saga bekleýär, ýaprak bekleýär, ýamaşadan şo bir däneden görseň barahym nagadar barahym miwe berýär. Eýni şo dänäň öz miwesini. Inne zalike lemuhyil mewta. Bişek şol Allahy ki şol dänäni ýamaşadan direltdi we şony wujuda getirdi. Hetmini hetmin şol Allah näme etjek? Ölüleri-de direltjek şo diýýär. Biz musulman doganlarym, hakykat şu dünýä gelmekden maksat şol gün şo tazyny abat etmek üçin gelipdir. Özüň kim kazyýet bar ahyr muňa aldanmaly däl. Meň öýüm, meň maşynym, meň zenanam, meň ýurdum, ýöne seňkilik ýok. Baýlaň nämesi zähbe garyplardan zähbe zatlar ýok. Amanat maly edafa beripdirler kärek eline. Şu gün alyp galsa-da galamaly. Ertir alyp galsa-da galamaly. Ýöne ýüze-ýüz alyp galjaklar ýöne. Şoňa şek ýok. Kafirler ölüme hemme kişi ynanýar. Emma gürrüň ölümden soňra hem ýamaşjadan bir ýaşaýyş bar. Gürrüň şoňa ynanmaklykda. Adam kyýamata dogry ynamy bolsa, ol adamyň amaly fark eder. Ol adamyň etikady fark eder. Ol adamyň küllen zendigide reweşi fark eder, keplemeýşi fark eder, düşünişi fark eder, oýlanyşy fark eder, toý tutşy fark eder, eginbaş geýşi fark eder. Arada pompa dinde duha. Üç-dört sany ýaş gyz gelýär aňyrdan. Daryň diýlen köýnek. Nämäň yzynda şula? Näme maksat? Sen eger bir ýeriň zenanasy bolsaň, hop öz adamyňdan çem awdalanmaly-da. Gelip hyýabanda şuform daryň diýlen köýnek. O mahun diýdi, sen şuň hakynda näme diýýäň diýdi. Men bir gözledim. Men diýdim, şuň şun adamyň eginbaşy kyýamata ynanmaýan adamyň eginbaşy diýdim men. Ondan soň ynanýandyr ha. Ýöne şi kökezilip duran zatçy diýdim-de. Şu kyýamata ynanýan adam, eý sen şo maşyn sürüp barýarsyň. Bir ýumruk ýaljak oglan goýýarly öňünde. Alla ýalandan ýo oglanjyklaryň biri ýoluň ugrunda dur, şeýtse bilýäň şeýle, polis bar diýse. Ýa şeýtse öwde polis bar diýse. Näme etýär adam? Aksine bir kökezýäň-de. Derwüşiň kemerbendiňde urýaň. Medarikleň barlaýaň. Ýoguň bolsa jatda hakyk urýarsyň. Durýarsyň tablisa bolýança. Näme? Şol ynam etdirýär şony. Bir adam kyýamata ynamy dogry bolsa, ol namazyny galdyrmar. Namaz jemagatdan galmar hettel imkan. Hijabyny raýat eder. Halal-haramy saýlar. Dogry-egrini saýlar. Dogra örji bolar. Ýa ýamandan göwresini çeker. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, şu dünýä gelmekden maksat şo. Şony ýatdan çykarmaly däl. Ine kim öljek hem bijegine gitjek. Bu gün elhamdülillah üýşdük. Bir mukaddemeten bir gürrüňleri biz aýtmaly boldum. Hakykatda bu aýdyljak gürrüň ýaňky elhamdülillah geçen hepdäniň içinde munazara boldy. We şu aýdyljak metlepleri we şuňa meňzeş metlepleri men şu taýda aýtjakdym. Mütäessifana bir mudar dar gursaklyk boldy, aýtdyrmadylar. Men soň maslahat şu bolsa diýdim men. Hohil näform bolsa bolar, soňram çem bolsa aýdaryn diýip, hemmesini çem bolmasa aýtmaklyk. Ozal şu mukaddemany ki munazaradan öňçäk men aýtjakdym. Ona gadar mesaillerde sonra üstüne kemeltdim, känetdim, şony şu aýtjak bolýan hakykatynda. Musulman doganlarym, uly il türkmen sähra, uly il musulmançylykda bir zat beter möhüm. Ýani dünýäň abat bolmaklygynda, ahyratyň abat bolmaklygynda bir zat beter möhüm. O da näme? Ittihat. Agzybirlik. Agzybirlik, a, altyň agzy bir bolsa, asmandäkini gaçyrar. Altyň agzy ala bolsa, agzyndäkini gaçyrar diýipdir. A, agzy alany gaňryp iýr diýipdir diýýär. Agzy ala bolanda gaňyrda, şuny iýr diýipdir diýýär. Agzy ala bolanda gaňryp iýrseň bolýar adamzady. Şo hanabadany iýrseň bolýar, dargatsaň bolýar. Şo mähelläni dargatsaň bolýar. Şol jamany dargatsaň bolýar. Mütäessifana biziň aramyzda Biziň aramyzda diýen şu biz ulamalaryň arasynda-da, şu külli mantygy türkmen serada, ahun mollanyň arasynda yhtylaf düşügli. Bölek-bölek bolugly şu. 4, 5, 6 güruh bolugly. Bir-biriniň aýdanyny bir-biri kabul edenak. O muny bu bir geň zatda dä, bu täze tapylan zatda dä. Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, meň ummatym 73 bölek boljak diýip diýe. Indi biziň hemmemiz bir ummat. Şu ummatyň öz içinde 73 bölek boljak. Ýahudiler 71 bölek boldy. Mesihiler 72 bölek boldy. Meň ummatym 73 bölek boljak diýdi diýe. Sahabalar gaýga galyp soradylar, Ýa Resulallah, muň haýsy dogry muň? Haý dogry nädip saýlamaly şu 73 bölegiň içinden? Onda iki däne alamat aýtdy diýe. Ellezine hum ma ana we aleyhi ashabi. Ol bir jamaat ki men bilen ýaranymyň ýoluny tutsa diýdi. Hop, sada biz indi muşkil gelýär. Biz Pygamber sallallahu görmäpdir. Sahabalar da görmäpdir. Indi biz näme diýeli? Biziň etmeli işimiz näme? Pygamber aleyhissalatu diýipdir, men bilen ýaranymyň ýoluny tutan. O biz Pygamber sallallahu görmäpdiris. Ýaranyny görmäpdiris. Biz näme etmeli inşallah dogry ýol tapjak bolsak, musulman dogan, maňa saňa dogry ýol tapmaklyga tenha we tenha ýol, şu Imam Azam rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebe görä taby bolmaklyk. Şol Imam Azam rahmetullahi aleyh Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem görmese-de, sahabalar görmese-de şony gören ýalak edip, sahabalaryň ýek ýarymyny görüpdir dem, şonuň hemmesiniň bolan ýalak edip, şu dini şerigaty bize açyklap bar ahim, eýni şu Hudaý bilen pygamberiň ýoly, pygamber bilen sahabalaryň ýoly edip bar ahim şuny bize belli edip goýupdyr. Ýani hakykatda şu uly türkmen sährada biz eger agzybir birlige gelmeli bolsa, şu dogry Hanefi mezhebiň içindäki keplere görä bar ahim biz ýörimeli bolýarys. Eger biz şeýtsek inşallah taala şu agzybirlige barjakçy. On bir sorag da barmy hop. Muň hemmesi Hanefi mezhep diýýär ki. Ýaňky Seýfiýe dogully sofyla bar. Munazara bol olar da biz Hanefi mezhep diýýär. Başga kişiler de bar, ýokary bakadan, aşak bakadan. Muň hemmesi Hanefi mezhep diýip dur. Ha gürrüň ustada, Hanefi mezhebiň içinde haýsyna fetwa bar? Şoňa görä bolmaly. Mütäessifana, biziň aramyzda şu yhtylafa sebäp bolan kim? Yhtylafa sebäp bolan kim? Şu günde bir jawan oglan zeň urdy Atabatdan. Onda şeýle-şeýle men näme etjegimi bilemok. Men sopçylyga gideýinmi? Jamaat tebliga gideýinmi? Hüjrä gideýinmi? Men diýdim, aga şuň hemmesi diniň şobesi. Hä, tarykat bir şerigata ters bolmandan soňra muşkili ýok. Jamaat tebliga-da bar ahim öz nowunda bir gowy jamaat. O-da şerigata görä gitse, onda muşkil ýok. Hüjre käzi diniň bir bonýady, oň hiç hany muşkil ýok. Onda men näme etjegimi bilemok, şular bir-birini, ol muny red etýär, bu-da muny red etýär. Onda şu taýda biz näme etjegimizi bilemok diýip barahym, şu uly il Türkmenistanda şu bir agzalalyk bolup dur, şuny, şuň sebäbi näme indi? Hemmesi hanefi mezhep diýýär. Şu musulman doganym, oňam ol jawan oglan bir zat-da diýdi-de, sen diýdi, Ulamalar bilen munazara etjek diýip aýtýaň, tagsyrylar bilen munazara etjek diýip aýtýaň. Onda men oňa şo hili baba şu tagsyryň özi şu tagsyrda diýdim men. Şu belli-belli tagsyrlar bar, hemmesi däl. Elhamdülillah hem dil, hem zaban, hem akyda bolup bar gezip bilen biz kän. Emma belli-belli tagsyrlar bar, men şu tagsyryň özi şu tagsyrda şo diýdim men. Şu ulamalar bilen açylyşmaly şu gürrüň. Yhtylafa sebäp bolýan kim şu ulamalar. Şu ulamalar bir sürü ulamalar bar arada. Tagsyrylyk derejä ýetipdir. Palan hüjreň tagsyry gapdalyndan ijtihat derejä ýeten ýalak bolup, Hanefi mezhebiň tersine fetwa bermäne durýar. Indi bulaň şahsyýetlerine ynanylypdyr mantagada. Falan tagsyr bolupdyr. Indi şoň fetwasy Hanefi mezhep bilen jur gelmeýär. Indi şu taýda dawa turýar. Falan tagsyr aýtdy. Falan tagsyryň ehtiramy jaýynda ki. Emma şu Hanefi mezhebe görä-de, inälekem sakgal, Pygamberimiz bir tutum bolmaly şi. Hedaýa jeldi do sefeý dibistesinde bir tutum bolmaly diýýär. Bu diýýär falan jüdäň tagsyry bolupdyr, gelip fetwa berýär. Bir tutum diýýärler, inälekem diýýär, şeýle tutum bolsa bolýar diýýär. Halyňky muňa arabiýde enmele diýilýär. Muňa esabyg diýilýär, muňa gabza diýilýär. Bir gabza bolmaly diýipdir. Şuňa meňzeş adamlar çi amelide, çi etigatda. Bir siz zatlar biziň aramyzda yhtylafa sebäp bolagly şu forum. Ýek ýarym belli-belli tagsyrlar hemmesi däl. Arada bir agamyň öýüne bardym. Akgalada ýaşuly adam. Otam şuň hakynda gürrüňdeş bolduk. Biri o dogry diýip dur, bir egri diýip dur. Biri mowlud dogry diýip dur, biri falan diýip dur. Inim bize näme etjegini bilemzok. Men diýdim näme etjegini bilip bilmän edafa gürrüň ýok. Men Hanefi mezhebe görä bolma bolýas. Hanefi mezhepde şu dogry bolsa dogry etmeli, egri-de bolsa dogry däl diýmek bolýas biz şuňa diýdim. Onda şuň her gaýsynyň başynda bir ulama oty. O şeý diýýär-de. Şuň her gaýsynyň başynda bir ulama oty, her gaýsynyň başynda bir tagsyr oty. Şuň hemmesine dogry diýemizde bolmaýar. Men agam bul aýtýaň bolmar diýdim men. Men aýtdym eger sen Hanefi mezhepden çyksaň, etigady meselede bolsa Hanefi mezhepden çyksaň sen dinden çykarsyň. Ýok, emeli mesaillede bar hem sen gaty günäkär bolarsyň sen diýdim. Şu diýdim, hulasam biri dogry bolmaly, bolmanamyň hemmesi dogry bolsun. Hanefi mezhebine görä her näme bolsun, şoň üstüne gürrüň musulman doganlarym açyklamaly. Otam ondan sonra-da Hanefi mezhepde-de, hop, o-da tagsyr falan, o-da kitapdan görüpdir diýýär-de. Kitapdan görenligine gürrüň ýok. Emma gürrüň şoň üstüne kitapda haýsy kefe amal edilmeli? Hanefi mezhepde şu muftabihi rajih kowul, Hanefi mezhebiň bir muhakkyklary bar. Şu muhakkyk ulamalaryň kefine barahym amal edilmeli. Inälekem şu kitaby kemiň elinde bar. Allama Şami rahmetullahi aleyhiň kitaby. Tenqih Fetabai Hamidiye diýerler muňa. Jildi do sefei sise şesi notunda ýol köke diýe Hanefi mezhebiň ulamalaryna näme etmeli diýe. Iza lem yujad fil mesele an Abi Hanife riwayetun ukhide bi zahiri qawl Abu Yusuf. Imam Azam rahmetullahi aleyhiň aýdan Fetwasyny tapylmasa näme etmeli diýýär. Onda Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýhiňkini tutmaly. Soňra Ymam Muhammediňkini tutmaly. Soňra Ymam Zufaryňkyny tutmaly. Arka-arka şeýle gaýtýar diýýär. Soňram diýýär, eger diýýär bar al-ekberu fel-ekber, ulakandan ulakanyň kemini tutup gaýtmaly. Awal Ymam Azamdan, soňra Ymam Ebu Ýusufdan, soňra Ymam Muhammedden şeýle arka-arka şu fukahalaryň derejesine görä şolaryň kemini bar tutup gaýtmaly diýýär. Soram diýýär, fe in ihtelefu yu'khadu bi qawlil akbar fel akbar. Eger meşaýyh mutaahhirinler hemmesi bir kep keplän bolsa, onda ki müşkil ýok. Emma fe in ihtelefu eger ulamaý mutaahhirin, şu zamanyň ulamalary Hanefi mezhebiň içinde näme etdiler? Ihtilaf edipdirler. Munda näme etmeli diýýär? Ha, yu'khadu bi qawlil akbar fel akbar. We gaýrihi mimmen yu'temedu aleýhi. Şu Hanefi mezhebiň içinde her kimiň kefi şoň adamyň eden tahkygy, şu adam muhakkyk diýip tanylýar, şoň kefini tutmaly we şoň kefine görä bolmaly. Ýagny wagtyky Hanefi mezhepde kän gowullar bar. Emma muhakkyk ulama mujtehitler, mujtehidini fil mezhep gelipdirler, bir kefi öwe çekipdirler, aga fetwa şuňa diýipdirler. Şoň galanlaryny amal etmeklik halalmy? Halal belki adam şol adama rahim şoň amal etse şol adam näme etýär? Harama mübtela bolan adam. Ella bir nadir wagtlar ki oň jaýy bitada diýär müteessifana. Hemçinani kişini Imam Rabbani rahmetullahi aleyh de öz mektubatynda Imam Rabbani rahmetullahi aleyh ulamaý ilmi kelamdan dogry öz sofi. Ýöne ulamaý ilmi kelamdan sanalýan adam şoň özi. O zaman bu da gelýär inelekem Jeldi evvel Mektube diwisto heştado şişiň ahyrynda Etigatda-da amalda-da näme etmeli diýýär. Eýzen hemçinan ki etigat bi mujebe kitabu sünnet zeruri, amel bi mukteza ýanha, Kur'ana görä sünnete görä näme amal etmeli? Bernahji ki äimmeyi mujtehidin ez kitabu sünnet istinbat fermuden. Mujtehid ulamalar, mujtehid mutlak bar, mujtehid fil mezheb bar. Şu Hanefi mezhebiň öz içinde-de mujtehid ulamalar bar, mezhebiň öz içinde ijtihad etýärler. Şol mujtehid ulamalaryňka amal edilmeli. We der amel, ha, we mukallid ne mireset bir adam ki biz ýaly mukallid, bu başarmaýar ki mujtehidiň aýdan kefiniň tersine gelip bir zat höküm beripdir, şoňa amal etsin diýipdir. Mujtehid ulama Hanefi mezhep sakgal bir tutum bolmaly diýipdir-de. O biri goýmaýar, goýýana berekella bersin indi, o juda gana gürrüň. Emma gelip tagzyrlyk derejä ýetipdi barahym, ijtihady ýeten ýalak, Hanefi mezhebi mujtehidleriň tersine, gelip bir tutum diýerler şu jiledi diýip fetwa bermekligi, şul adam öz-ä bir harama mübtela bolugly, şoň amalyna, şoň fetwasyna amal etýän ulama ol harama mübtela bolugly. Ve der amel gowly muhtar ra az mezhebi mujtehidi ki hud ra tabe u sahte ihtiýar kunet. Amala amal etmek bolsa etikat güýji dägene mesele. Amel taýdan da barahym näme etmeli? Şol mujtehid ähli terjih adamlaň mezhebiň içinde şolaň fetwasyna görä amal etmeli diýen. O hem şu barada aýtjak bolýanym, şu bir biziň ulamaý Hanefi mezhebimiziň bir goýan ýoly. Eger Hanefi mezhebe görä amal etjek bolsaň, şu Hanefi mezhebiň içinde mujtehidler bar, mujtehidin fil mezhebler bar, ähli terjihler bar, muhakkyklar bar. Şolar näme kefi öňe sürüpdir? Şolaňka amal edilmeli hakykatynda. Ondan soňra bu tada ýene bir kaida gelýär. Muny bir açyklap bereýin men. Bir kaida külli bar ştada. Sofulaň kitaplaryndan bir zat gelen bolsa, sofulaň kepleri fukahalaryň mukabylynda kabul edilmeýär. Bu bir gürrüň. Fukahalaryň kepinde-de muhtelif bolanda, ýaňda aýtdym näme etmeli? Fukahalaryň kepinde-de muhtelif bolnanda, şol fukahalaryň içinde mujtehid fukahalaryňka gulak asylmaly. Galanlaryna bar ahim şoň amal etmeklik dogry däl ýaly. Hemçinany köwede şu metlep inälekem Taryky Muhammediýäň şerhi, elbetde bu bir, bu-da sofçylyň kitaby. Öňçä men muny Ähli sünnet wal jemaatyň öz usuly eftasyndan okyp bereýin. Inälekem şu kitaby kimiň elinde bar? El-Misbah fi resmil mufti we menahijul ifta ýazgyly. Mufti Tagiýe Osmani hafizuhullaň ýazan zady ýol öwretýär Hanefi mezhebiň ulamalaryna. Iza kana fil meseleti kawlan, wagtyky bir meseläň hakynda iki däne kawl bar. Ew riwaýatan ew ekser, ýa iki riwaýat bar, ýa nagadar o kitapda dogry diýip dur, bu kitapda egri diýip dur. Her gaýsy öz bilýänlerinden delil getirýär. Näme diýýär? Wejebel ahzu bima rajjahu ashabut terjih. Ashaby terjih nämäni terjih beren bolsa, näme etmeli bolýar? Şolaňka görä amal etmeli diýipdir. Wa mel hajatul masa ila zalik gerekli gürrüň şu diýýär. Näme diýip şuny şeýtmeli diýýär? Li'ennehu iza kanatil aqwalu muta'aridatan fi meseletin wahida nefyen we isbaten. Wagtyky bir meseläň hakynda, inälekem siz munazarany görersiňiz. Hä, şu sofylaň etýän herekatlary, gyk-jyklary, zatlary Hanefi mezhebiň içinde gowular şuň hakynda kän gelipdir. Näçe däne rowaýat bar, beý diýip dur, o biri beý diýip dur, nefyen we isbaten, biri dogry diýip dur, biri dogry däl diýip dur, ew luzumen we istihbaben meselen, biri mustahap diýip dur, biri lazymy, gerekli zat diýip dur. Fela ýumkinu hineizin en ýu'mele biha. Ştada diýýär, şulaň hem amal edip bolmaýar diýýär. Aý, mende mümkin tutýan-da, men-de kitapda gördüm, o-da öz kitabynda görüpdir. Ýok, beýle bolmaýar. Ew ýufta fiha hatta terajjaha ihdaha alal uhra diýipdir. Şuň birden biri öwe çekip şony mujtehid, muhakkyk we Hanefi mezhebiniň öz içinde bar ähli terjih adamlar şo kefe öwe sürmeli diýýär, şoňa amal edilmeli. Fe innel fetwa wel amal bil kawlir rajih wajibun bila mirýe. Şol rajih kawl Hanefi mezhebiň içinde şolar häk edipdirler, şolaň kefine amal edilmeli diýýär. Näme diýip? Çonki şuny şeýtmeseň barahym bir agzybirlik ýetip boljakýa. Ýani barahym bir halal-haram saýlap boljakýa. Aslan bir dogry egri bilip boljakýa. O taý dogry diýip dur, bu taý egri diýip dur. Näme etmeli? Haýsy dogrusyň? Şol Hanefi mezhebiň mujtehid fil mezhebiň barahym aýtýan geplerine amal edilmeli. Sefeýi sisedi şesýekine şu gürrüň gelýär. Wa kad zekerna fima sabaka Tabakatul fukaha we min jumletihim ashabut terjih, ashabut terjih we hanefi mezhepde, fel mes'eletu lleti rajjaha haula, pes ol bir mesele ki şi ehli terjih hanefi mezhepde şun öwe çekipdirler, yejibu alel mufti el mukallid ittibauha, şol mufti ki mukallid bolup, ol tagsyry ki mukallid bolup şu arzy gezipýär, şol rajih kowluň yzyna görä düşmeli. Sewaen kanel murajjih kawlen lil imamil azam ew li ahadin min ashabihi, fark etmeýär, fema rajjahu ashabut terjih, Ol zalika ashabat terjih terjih beripdirler. Mukaddamun ala kulli ma siwa. Şoň hemmesine üstün çykýar, şoň fetwasyna amal edilmeli. Lianne ehlet terjih ma'a şiddeti waraihim we iltizamihim bil mezheb rajjahu hadal kawl. Ehlet terjih şu kebi öňe sürüpdirler. Şuňa fetwa diýipdirler. Näme diýip? Olar ummatyň tebibi zaruraty bilýärler, tagýyry zamany bilýärler, orfy bilýärler we şoňa meňzeş zatlary Pes şolaň fetwasyna görä amal etmeklik gerekli diýipdir musulman doganlar. We şu mesele inälekem Şerh Tarigy Muhammediýe Beriqa diýip bir şerh bar Tarigy Muhammediýe. Onda da şada şuny aýtýar ki, näme diýýär? Belil hujjatu innema hiye aqwalu fuqahaina diýýär. Biziň diýýär şerigatda biziň delilimiz fuqahalarymyzyň kefi diýipdir. Onda da el muhtar wal mufta biha la. Her fukaha bir zat diýende oňa amal etmek dogry däl. Muftabihi kowul haýsy, rajih kowul haýsy, şoňa görä amal etmeklik bara gerek, gerek diýipdir. Ozan musulman doganlarym, şaýgatynda maňa saňa Hanefi mezhebiň içindäki gezip beren adamlara bir çyndan bir ýol şy. Ki biz näme diýeli? Hanefi mezhebiň içinde haýsy kowul muhakkak? Hemme zady tahkyk edip bana başa gelip bermeliler ki, şu meseleleri ki arda ihtilafy bolupdy. Şu ihtilafy bolan meseleleri ifta edem hala sen şoňa Hanefi mezhebden deliliň näme? Bu gürrüň açyljak özi, belli boljak inşallah taala şu gürrüň. Sorap görem, men kagyz bilen ýazyp bermeli aga. Sen şu aýtýan gürrüň Hanefi mezhepden nirde bar? Ymam Azamdan, şägirdinden, fukahalardan, mujtehidlerden. Şoň içinde gürrüň näme? Şony şeýtsek bar inşallah taala biz hakykatdan haky etjek. O arada-da Bir şübhe-de bar şu arada. Hop, gelipdir nälekem, bylany mesaili fykhyda muhtelef fih bolupdyr. Hop, muň bir kän bir muşkili ýok, adam imandan çykaryp duran zady ýok. Emma gelýän nägadyr adamlar ştada, sofçylyň kitabyndan ýa bir gaýry muteber kitaplardan gelýärler, akydany sabyt etjek bolýarlar. Ohm sen ähli terjihiň kefini öňe sürüp aýdaňda, Bula näme diýýär? Onda ola kafir bolupdyr da onda diýýär. Muny şu bir gaty bir ýalňyşlyk ýani şi. Şu maksat bar ahim wagty bir kefir red edilýär. Maksat bu diýär ki ola bar ahim nauzubilla dinden çykan bolsun. Belki bar ahim şu gürrüňi gaw suratynda inälekem Mufti Taki sahip şu El Misbah fi Redsil Mufti we Minhajil Fetwada gawy açyklap aýdypdyr. Safi çelesesinde jeldi dosunda gelýär. Aýtýar ki, Molla Ali Kaýry rahmetullahi aleý bir kaide külli aýdypdyr diýýär. O da näme? Nakl hadisi nebewi, hadis nakl etjek bolsaň, hadisi kitaplardan nakl etmeli. Mesail fykhy nakl etjek bolsaň, mesail fykhydan nakl etmeli. Tefasir Kurany nakl etjek bolsaň, tefasir Kuranydan nakl etmeli diýipdir. O näme diýip? Le'ademil i'timad ala gayriha min waz'i zanadiqa. Bi dinleň Şu ummatyň içinde nagadar wagtlar bolupdyr ki, kitaplara goşulyşdyryp bara kitap çap edip goýberipdirler. Otam şu taýdan etigady meseläni etigatdan tutunmaly. Tefsiri kitaby tefsir muteber tefsirden tutunmaly. We şoňa meňzeş mesaili fykhyny bara hem fykhy kitapdan tutunmaly diýýär. Otam aýdyljak bolýanym, şu bir ýalňyş gürrüň. Käwagty gelýär musulman dogan Risale-i Koşeýriýede Keramat ygtyýary diýipdir diýýär. Hop baba, şu bir sofçylyň kitaby. Hanefi mezhebiň fukahalary, mujtehitleri, akyda ýazan ulamalar, Ähli sünnet wal jemaatyň içinde dört mezhepde akyda bir. Şular gelip şu meseläni red edip durlar. Men inşallah ony öwde munazara, awalky munazara tökenenden soňra şuň hakynda men kamil gürrüňleri aýdaýyn mütäessifana. O tada gürrüň öz rawaly adysine gitmedi-de, biz delillerimiziň hemmesini oky bilmedik. Şu Hanefi mezhebiň içinde şu akydasy kitaplaryň öwünde gelip sofçylyň kitabyny kabul etmeklik. Olar dini bilmeýärmişik, ýok-a, dini bilýärmişikler, akydany bilýärmişikler. Emma diýilýän ki, bu-da meň kefimde inälekem Hanefi mezhebiň ulamalarynyň aýdan kimi, aga şo kefe etimat edip bolmaýar ki, şolaň özi aýdan bolsun, bar aýdanam bolsa şuňa hakynda ýalňyşypdyr, bir hataý ijtihadi bolupdyr. Hawa. Gürrüň beter uzaga çekdirmäýin. Bi munazara awwalla Bi Jergelanda bir bolmaly gürrüň bolupdy. O alhamdulillah biz beýläk bardyk. Tagsyrylaryň biri zeň urdy. Şeýle-şeýle siz bilen oturyşjak. Biz de elam-amady getdik. Soram o musulman doganlaryň tarapyndan ki adyny tutup bermän men ýokary tarapdan elam-amady ki bolmadylar. Soramda kän kep gürrüň Hafyz ýolman gaçyp gidipdir falan. Biz gaçyp giden zadymyz ýok musulman. Biz teýýar şuňa. Her kim geljek bolsa şu öz şeraýyty ki inälikim filmde siz şuny eşidersiňiz. Biz şoň mebnasyna oturyşjak. Hiç kime ýamanlygymyz-da ýok. Hiç kime bir teleke niýetimiz-de ýok. Hiç bir gyl ýaljak inälikim Seýfiýe doganlar bilen oturyşdyk-la. Hudaý bilen kasam, walla bille tille, şu gyl ýalak şylaň hakynda biziň ýüregimizde kine, kuduret ýok. Bir olara ýamanlygymyz ýok. Aga biz Hanefi mezhepde gezip ýas. Biz Hanefi mezhebiň kefine görä şylaň etýän harekatlaryny, etýän işlerini, tutunan etigadyny biz kabul edemzok. Bize näme ýetjek? Biz-ä şu gün ölsek ölamaly, ertir ölsek ölamaly. Ertir kyýamat gün jogap bermeli beýle. Daş-töweregiňe adam üýşürmek maksat däl. Mütäessifana beýle-de kän kep gürrüň boldy, ýöne hemmesi ýalan gürrüň. Aý, gaçyp gitdiler-ow, gelmediler. Ýok, gaçyp giden adam ýok. Teýýar boluň inşallah taala. Gowulyk bilen, süýjülik bilen oturyşaýly. Bir mundan gyk-jyk-da bolar. Berkem Allah aradan oturyşan adamlaryň özi dolansyn. O dolanmasa-da lagal, dogryny düşünjek adam kän, şuny bir görüp bir düşünşer ahyr. Kim ak-gök bolýar? Agalam biriniň öýüne baranda ýör men şu falan tagsyryň üstüne kiçijek bolsam gideýin diýdim. Onda barsak gyk-jyk bolar, sen oň aýdanyna düşünmersiň, sen o-da seň aýdanyňa düşünmez. Men muşkili ýok, düşünmez, düşünmerin diýdim. Men sen kimiň ak-gök bolýanyny bir görersiň-a sen diýdim. O delil öwe peş edilýär-de. Bir göňden başga bir getirip getirmeli zada ýok. Haýygat bir aýdyljak kepler belli, kim belli kim kimiň kepi üstün çykýar, kimiň kim astyn çykýarlygy. Elhamdülillah ýöne bir muhterem Ahmed ahun. Tana Akgalada özünde juda göne bir mesjidi bar. Akgalaň Seýfiýede pirleriniň biri muhterem Amada boldy. O bilen hem munazara etdik. Munazaradan maksat näme? Hakykata ýetmeklik. Musulman doganymyz bir zady dogry düşünmäpdir diýip biziň etigadymyzda. Onda şuň mukabylan mutakabylan biziň hakymyzda şoň etigady bar. Biz şu bir-birimize görmän ýerini, düşünmän ýerini düşündirmek maksat bar. We lazym däl etmiş şejeresi de sen aýdýan dogry diýip tursun. Ýa biz sen sen aýdýan dogry diýip turaýly, şoň aýdýan kepinde biz de oýlanşarys, o-da oýlanşar. Belkem Allah iki tarapdan hem soňram geljekde bir netijä ýetsin hakykatynda. Ondan sonra-da şu munazaraň hakynda biz üç nefer bolup ortak geldik. Men bar, Mufti Abdullah Merdani bar, Muhammed Ahun Ýagşyratkor, bu-da Besirabatda Gadym Sallyk diýen obada. Biz şu üç nefer bolup ortak geldik. Biz şu öz düşünişimizi Hanefi mezhepden öňe peş etjek. Bu gürrüň näme üçin agzaýan? Bu gürrüň şunuň üçin agzaýan, o-da aga şu gürrüňiň Ne jemaat tebliga repti bar, ne jemaat tebligiň ulamalaryna repti bar, ne Kötüň obasyna repti bar, ne Erjep ahun Henefi tagsyryň şuň hüjrine repti bar. Şuň hiç kime repti ýok şu gürrüň. Biz üç nefer gelipdiris aga, şu taýda dogry tahkyk edip bilmäpdiris. Şoň alamaty şi, başga hiç bir zat däl ýani. Ondan sonra da ýene bir şöpe bar musulman doganym, şuny açyklaýyn ki, käwagtda bizden algyly bolýarlar, sen CD urýaňyz, yhtylaf döretýäňiz. Mantagada falan etýäňiz, biz CD urýas, biz Babar şu wagta çenli biz hiç zada peşgademi edemzok. Ine kem näçe ýyl mundan ozal heşdaş men şu Seýfiýe doganlaryň aleyhine men CD urdum, dogry urdum. Näme diýip urdum? Ha wagty özleri gelýärler Akgalaň jumgasynda. Menber jumadan merdim gelýär nesihat gürrüň eşitmäne. Sen yhtilafy gürrüň gel ahun mollaň arasynda özüň çöz. Gelýärçe zada bar ahim bişeref tebligiyle biziň jawanlarymyzy gümrah etýär hop bizde jemaat tebligiň ulamalaryndan dogry biz jemaat teblige gidemzak gawy görýäs elimizden gelse gitjegem gelip şuň gabalyna biz enjam wezipe etmeli däl bolsam öňçe ola başlaýarlar soram sen CD uraňda biz bolýas yhtilaf döretýän ola jymgadan gürrüň bermeli yhtilaf döretýän ne Biz gelip şoňa fakat tefhimi aga sen şu aýtýan gepiň dogry däşi. Inälekem öten ýyl ondan öňki ýyl 29 gije gürrüň berdiler Wahhabiýet tanymal diýip nirden gürrüň berdiler? Radiodan. O baba o da selärlik wagty ak gök bolup adam turýardym bir gözüň açyk bir gözüň ýumuk. Bir seher wagty bir diniň diýanatyň bir ýürek ýumşatýan keple bir sogaba bir sebäp boljak zatlar agzamalylar. 29 gije aga aýdy bilen etip Wehhabile beýle, wehhabile şeýle. Hop ştada biz düşünje aga şuň aýtýan kefi nebedi peş ders etde Hanefi mezhebe görä de wehhabiýet biziň de söýüp beren zatymyz zat ýa ki. Wehhabiýet kafirçilik de bir sürü lagzşaý fikri. Ýöne gelýär hom ştada sen söhde çi diýip urýarsyň. Hafyz ýolma ihtilaf döretdi. Sen mahsus döredilipdirsiň, ihtilafdan üçin. Bardan men weblagym bir okydan görüň. Hafyz ýolmadyr ady da. Bir kepleri aýtýarlar. Sen bilmeýän ýehudileň ulamalaryndan, sen Beni Israili sen, sen falan sen. A her kim her näme diýsin aga biz halkdan bir Allah kuwat hantama da dogrusy. O şolar çok bolýar musulmanlar öde. Şular öňçe özleri başlaýarlar. Soram gelýär barahym biz şuň hakynda barahym bir düşündirgi bermeli bolýar da. Ondan sonra da bir Seyfiye doganlardan haýgatynda men çyndan bir ulakan bir gelen bar. O gele näme hakynda kitap ýazdylar, Tethirus Seýfiýe anil jemaat tebligiýe diýip. Men şo wagt CD uran wagtym Amanla ýoluma tebligi, ýa men tebligi diýämen. Ha, tebligi men gawy görýän, gürrüň ýok. Elimden gelse gitjegem. Başarsam goşuljagam. Emma gelen şolaň şeýdip barahym, şuny şeýtmekligi gaty bir ýalňyşlykdy. Ondan sonra da Bir däne kitapça da arada paýlaýarlar. Wagt-wagt bar ahim şi mantagada kagyzlar zatlar paýlaýarlar. Şu forum bar ahim Jamaat tebligiň aleyhine zadyna külle şule dinden çykan jamaat tebligi kafir nauzbillah. Jamaat tebligi jebri agydasy. Hiç hemmesi ýalan gürrüň şulaň. Hemmesi ýalan gürrüň şuň. Kitapça çap etýärler şu kitapçaň özi de ýalan gürrüň. Getiripdir kitapça çap etdir içinde aga şeýle jamaat tebligiň jebri jebri agydasy bar. Hemme zat bolýar Allahdan bolýar. Ha, mahlukdan hiç zat bolmaýar diýip aýtýarlar. Hop, bular bir belli akyda ki, hemme zat bolýar Allahdan bolýar, mahlukdan hiç zat bolmaýar. Jemaat tebliginde bir gürrüň aýtýar şoň yzynda. Eger Allah islemese diýýär. Mysal berýärler. Allah islemese ot ýakmaýar. Ybraýym aleyhisselam ýakmady diýýär. Allah islemese pyçak kesmeýär, mahlukdy şo. Ha, Ismail aleyhisselam kesmedi diýýär. Allah islemese suwy gark etmeýär. Musa aleyhisselamy gark etmedi diýýär. Şu aýtýan kepleriň öz bonýany-da bir ýalňyş gürrüň hakygatynda. Gomşy taýdan bar ahy musulman doganlar, jamaat tebligi hakynda gürrüň kän. Biz jamaat tebligi täýit etýäs, gawy görýäs, başarsaň goşuljak. Jamaat tebligiň alyp barýan ýolunyň haklygyna iki däne delil aýdaýyn men. Köre belli gürrüň şula. Bir gürrüň aýşy uly il jahanda şu wagt. Musulmançylyk roşt etýä. Nagadar kafirler musulman bolýa. Men-ä ahun, sen-ä ahun, Türkmensäraň ulamalary, biz hemsaýamyz binamaz, şuň üstüne barybilmän gezipýäs. Men barybilemak, men oňa men etirap etýän. Aga, şularda Allatagala bir nuraniýet goýupdyr, şularda bir towfyk beripdir. Musulman ki musulmançylygyna gaýym bolmaklyk juda gerek, kafirleri musulman edip gezipýärler şular. Şu Allatagalanyň ihsany, Allatagalanyň mededi däde näme şular nähi? Şu Hudaýtagalaň iş alyp durdy şu jemaatdan. Ondan soň da nälekem şu kitap Husbu wala agyde Ulama-i jemaat tebligiň ýazan kitaby. Gawy agydaly adamlaň isi. Haýatun Nebi diýip bar ahim, kitap ýazypdyrlar. Şuň nälekem wezde şu bir delil ulama-i jemaat teblig, ulama-i dýubent, Dýubendiň ulamalarynyň alyp barýan ýolunyň haklygy, Jemaat tebligiň ulamalarynyň alyp barýan haklygy, bir zat bar, amalynda kemçilik bar. O juda gäne gürrüň. Ine kem bolsa şu kitap Hidaýatus Salikin ha, fi raddil munkirin. Bu kimiň kitaby? Bu Seýfur Rahman sahabyň kitaby. Seffeýe Sised şästi heftinde we sised şästi nosunda tamam ulum haýdy ýubent we jamaat tebligiye nauzbillah kafir diýip goýupdyr. Ine kim şu Seýfi doganlar iki biziň pirimiz diýip aýtýarlar-a. Şolaň kitaby şeý. Bu kitaby düşünmedim kabul ha, bula ordu ýazygly. Bu musulman doganlarymyzyň köpüsi ordu bilenok. Şu bilmeýäni şuň yzyna düşüpdirler şular. Soňra men jüdägäni inşallah bu kitabyň hakynda gürrüň bererin. Bilmepdirler. Indi bilsinler ýöne şu kitapda ýok ýok gürrüň bar. Şu biziň pirimiz diýip şuň yzyna çülpýär aga şuň kitaby şu. Ine lekem bolsa şu kitapda Ulama jemaat teblig, Ulama Dýubendiň ýazan kitaby. 22 neferiň adyny tutupdyrlar ştada bir geň zat. Ölenden soňra şolaň gabryndan hoşbuýy çykýar. Şo mantagany, şol obany doldurýar. Ummaty yslamyň içinde şu wagta çenli 22 neferiň hakynda bolupdyr diýýär şi. Awwalkysy Ymam Buhary rahmetullahi aleý, ki Sahih Buhary diýen kitaby bar. Şol ölenden soňra şoň gabryndan hoşbuýy çykypdyr. Bir äjip bir ys çykypdyr. Hemme adamlar aňlapdyrlar. 21 nefer, galan 21 neferi kimiňki? Şu ulamaý jemaat teblig ulamaý Dýubendiň kişi. Biziň kökümiz, bonýadymyz şu mantagada okylýan kitaplaryň hemmesi bonýady şu Hindistandan, Pakistandan gelýän musulman dogan. Hemmesi de Hanefi mezhebiň muhakkyklary şu dada ýatan şiirler bar. Ine lekem moda saniýa. Molana Ahmed Ali Lahuri, Molana Şyh Muhammed Musa Ruhani bazy aramda kitaplar bar şu bendeniň. Fethullah diýip bir äjip bir kitap ýazypdyr. Molana Muhammed Serferaz Han Safdar Molana Haýr Muhammed Jalenderi getirýär, getirýär. Ahyrkysy Molana Abdulgafir Nedim sahibi hafizahul rahimahullah. Ahun özüm şo taýda okyp ýakam öz gözüm bilen şo taýda gördüm diýýär şu bendäň. Gabryndan hoşboý çykypdyr. Şo taýda öz barmyşdyk, huzury barmyşdyk bendäň. Osam özi aýtjak bolýanym şu delil jamaat tebligiň alyp barýan ýoly agydasynyň dogrulygyna. Indi jamaat tebligi biz täýit etýäs. Emma haýsy jamaat teblig? Ol bir jamaat ýeke Hanefi mezhebe görä bolsun. Ulama Ketubba, bilmeýän Emir haý jamaat tebligi Kelalaba beýle. Şular Hanefi mezhepden başga bir zat teblig eden akla. Hanefi mezhebiň içinde gezip ýören adamlar. Ýöne bir zat bar ýöne. O muny aýdaýyn özden, şu jamaat tebligiň öz başlyklary Mowlana Ilyas rahmetullahi aleyh ulema diýmen, şuň hemmesi şulaň bar ahym Hanefi mezhep şular. Ondan sonra hemmesi sofy sofçylyk kabul edilýär, sofçylyk inkar etýän adam ýok. Şu ne şu musulman dogan diýen Kuranda aýtýar Atabatdan, sofçylygy sen kabul men sofçylyga biziň müşkilimiz ýok. Emma şu biziň aramyzda ýek ýarym Belli-belli ýerde sowapçylyk diýip ýörüpdi. Men aga biz şoň üstünde muşkilimiz bar diýdim. Aga men pir diýe äkiz çekdirýä. Öz öýi doly äkiz. Haram da şi. Om şu bizi şeke goýýa, ne yaparym pirçilik şi. Ne yaparym sowapçylyk şi. Aga men pir diýe alaja dogry diýe alaja diýenleri Hanefi mezhepde günah kebire, jildi çar, Hedaýa, Faslun fil-lubsda gelýär. Biziň gürrüňimiz ýa kim bi? O bize heran şu şuňa bir zat diýseň adam sen sen sopçylyk bilen muhalyf. O biz sopçylyk bilen muhalyfatymyz ýok. Gürrüň şuň üstünde ki Hanefi mezhepde dogry däl şu zatlar. O sopçylygy Hanefi mezhebe görä bolmasa, ol hem dogry däl näme. Ony näme etmeli bolsam şularda. Jamaat tebliği hakynda men biraz gürrüň bereýin ki, bir zat sebäp bolugly jamaat tebliği hakynda galat pikire sebäp bolupdyr-da. Bir sürü adamlar bar, şu mantagada selefi tefekkürü bar. Tefekkür wahabiýeti bar. Wahabiýet diýen zatlar bolsa bir näçe zatlar şonuň has-has. Bir mezhebe paýbent de, sopçylyk düýp türşe bilen red etýärler. Bir mezhep tutunsaň şirk diýip aýtýarlar. He bir ton zaman entejik bir musulmana kafir müşrik diýmek de şolaryň dilinde beter ýeňil. Şu bir bir agydalar bar, başga da onjak döwjek gürrüňler kän ýöne. Biziň aramyzda wahabiýetiň bir jamaaty ýok. Belli-belli adamlar bar. Indi şo belli adamlar gelipdirler, jemaat teblige goşulyşypdyrlar. Jemaat tebligi şo, jemaat tebligi şol mezhepden gürrüň bolanak. Özi bir mezhebe paýbent ki. Jemaat tebligde dört mezhepden-de bar. Ola bir jahany iş o. Kafirleň üstünde zähmet çekilmeli. Musulmanlaryň üstünde zähmet çekilmeli bir jemaat, bir bir güruhy jahany ola. Ozam şolar gelip bakdy ki selefi kakular gelipdir jemaat tebliğ goşuşypdyrlar. Soran jemaat tebliğ bular def edipdir aga bize selefiyet gürrüň tebliğe çokam ta gelme. Çykypdyrlar, kitap beripdirler, bir zat etipdirler. Şony getiripdirler jemaat tebliğ üstüne ýükläpdirler. Haliki jemaat tebliğde bir gürrüň ýok. Men tamam olamaýyn montagy Türkmenistana. Men ýazyp bereýin size. Gel, şu jemaata arkalaşaýly, ýazyp bereýin. Şu Henefi mezhepden çykan ýerinde men-de bizar şulardan. Siz-de bizar boluň şulardan. Indi gelipdir biriniň öz muşkili bar towhidde. Hudaýdan gaýryny çagyrmaly, falan etmeli diýip gezip ýör. Aga, biz seň öz muşkiliň Henefi mezhepde şuňa fetwa ýok. Sen gelip bar hem öz agydaň bar hem muňa Hudaýdan gaýryny çagyrmagyň wehhabiýet diýip aýtjak bolýaň. Ho sen muny dogry diýer kim seniň. O seň öz muşkiliň bolýar o tada. Ozam şo taýdan bar ahy musulman doganym. Şuny gaçyşdyrmaýly ýani. Jamaat tebligiň hakynda-da bar ahym bir, ýani bagam bir şu Molana Ilyas rahmetullahi aleý şula hüjre ýörden adamlar. Hüjräni läp gawy suratynda okydan adamlar 50 ýaş 60 ýaşa çenli. Özi pir, pir bolup, murşit bolup, şägirt terbiýet beren adamlar şula. Emma soran buly görüpdirler ki näme forum bolýar bir oýlanyşypdyr şula. Geçen ümmet yslam hemişe piruzdy. Futuhat hemişe musulmanlaryň üstüne açykdy. Ümmet yslam hemişe bir yzzatda ýaşaýardy. Emma şu Hindustanda biz şu ferhengi garpdan, ferhengi hindudan musulmanlar mütäessir bolýar. Labasyny üýtgetýär, biziňki üýtgäp dur-da şu wagt. Ahlagyny üýtgedip dur musulman. Toýuny üýtgedip dur musulman. Resmi-rusumatyny üýtgedip dur musulman. Onça da Mowlana Enes rahmetullahi aleýh, başdaky ulamalar fikre galypdyrlar, jaňda näme etmeli biz? Hüjre ýörüp dur, şuň öňüne geçip bolman dur. Sopçulyk ýörüp dur, karyçylyk bar, mollaçylyk bar, kelas tefsir bar, kelas Kuran bar. Terjime Kuran bar, hemme kelaslar bar. Emma şu musulmançylyk öňe gidenak, öňe gitýäs biz şu wagt. Şu gün dargap barýas biz. Şu wagt fars aýal oglanymyzyň egin-başyny gözle sen näme hetdi biz bardyk şu näçe ýylyň içinde ferhengi garpdan biz nägadar mütäessir boldugyny. O şu Hudaýyň bendesi oýlanyşyp döşe ummatyň derdi näme agaşy? Näme etmeli biz? Nämede kemçilik bar şu aýdylýan gürrüňde amal edilene? Onsa Hudaýyň bendesi oýlanyşyp şu netijä ýetipdir ki, aga Allatagala Şu imanly adamda mu'min hakyky, hakyky iman ýürekde jaýlaşyp, Allaň aýtýan mu'mini bolsaň, Allah şonda nusrat berjek diýipdir. Şony Kurandan çykarypdyrlar şular. Wa'adallahu'llezine amenu minkum we amilu's-salihat. Allah Taala wada berdi siz imanly sizlerden eý musulmanlar kime? Iman getiren adamlardan, amaly salyh etýän adamlardan nämäni wada berdi? Leyestahlifennahum fil ard. Şu ýeriň ýüzünde sizi halyfa etjek. Sizi başlyk etjek diýip dur. Biz başlyk bolmaka dursun. Hemme zadymyz çarçuwymyz dargap barýar ki. Allah Teala diýip dur, "Ve kana hakkan aleyna nasrul mu'minin." Imanly adamlary bizi nusrat etmek biziň boýnumyza. Emma biz görýäris musulmançylyk nusrat bolanak. Keşmirde musulmany öldürip durlar, Arakda öldürip durlar. O saňa diýsem mana Afganistanda öldürip durlar. Suriýede öldürip durlar. Musulman nusrat bolanak näme diýip? Şoňka şol hakykat iman, Kuranyň aýtýan imany musulmanyň wujudynda bolmansoň, musulman günbe-gün zillete düşüp dur. Onam Ştada Mowlana Ilyas rahmetullahi aleýh adamlar oýlanyşyp, hä, biziň muşkilimiz nämäň üstüne? Imanyň üstüne. Şu wagt diýilýär-de, bu wagt hemme kişi bilýär ki, gürrüň bermek nämä gerek? Aga, gürrüň bilýäniň üstüne diýär-ä. Näme diýip musulman bilýänine amal edenak? Musulman bilýär ertir namaza gelmeliligini. Musulman bilýär namaz jamata barmalydygyny. Musulman bilýär sünnete görä mutabyk ýaşamaklygy. Emma edenak. Etmeýänligi näme? Iman zeýif bolupdyr. Bu meseläni barahan Kurandan çykarypdyrlar. Ondan sonra-da ýene bir gürrüň çykarypdyrlar hadyslardan ki Allah Taala Kurandan çykarypdyrlar. Allah Taala şu ümmete bir iş beripdir. Kuntum hayra ummetin uhrijat linnas. Ey ümmeti Muhammedi siz behterin ümmetsiz. Näpürüm behterin ümmet bolýaňyz? Uhrijat linnas. Siz kulli jahana mebus bolduňyz. Geçen pygamberleriň özi fakat mebus bolýarmyşdyk. Bu ümmetde biziň pygamberimiziň özi mebus bolupdyr. Külli ümmete-de şo ümmetyň özi mebus bolupdyr. Näme etýärsiňiz mebus bolup? Te'murune bil ma'rufi we tenhewne anil munker. Ýagşa çagyryp, telekeden gaýtarýarsyňyz. We tu'minune billah siz Allah Taala imanyňyz bar siziň. Bu bir äjip zat, ümmetyň bir wezipesi bar, jüdägäne bir wezipesi. Wel tekum minkum ummetun yed'une ilel haýr. Sizden bir jamaat bolmaly, ýagşa çagyrýan, ýamandan gaýtarýan, imana garşy dawat berýän. Allah Taala size bir jamaat bolmaly diýipdir. Otam şu hadysdan mebnasynda Şu Mowlana Ilyas rahmetullahi adamlar gelipdirler, şu tertibi düzüpdirler, ummatyň bire imany tahrik bolsun we bir de ummat şu emir maruf nehez munker diýen wezipesine gelsin ýani. Onuň üstade arada bir ýalňyşlyk bar ýöne. Emr maruf nehy münker diýlende fakat ulamalaryň wezipesi mi diýýäs biz. Biz şuny gaty ýalňyşýas ýani. Pygamber bizden hadys gelipdir. La tezalu la ilaha illallah tenfa'u men qalaha. La ilaha illallah hemişe öz aýtýan adamyna peýda berýär diýdi. Meger zamany kişi la ilaha illallah haky bar, hukuky bar, wezaifi bar. Şol hak hukugyny eda edilmese, Şol Lä ilähe illallah aýtýan adama perda, peýda berjekkä? Oňa sahabalar soradylar, Ýa Resulallah, Lä ilähe illallahyň haky näme bolýar? Oňa biperwaýy, ony indigsiz salmaklyk näme bolýar? Onda diýdi diýe, her wagtyky siziň araňyzda adamlar aşgara nafermany etse, aşgara namazdan galyp dur, aşgara betejap gezip ýa, aşgara haram iýip gezip ýa, aşgara barahym derse diýip gezip ýa, aşgara arak içip gezip ýa, şuny bilip durup, şony aýyrmaklyga zähmet çekilmese, Lä ilähe illallahyň hakynda şu biperwaýy etmek, Lä ilähe illallahyň hakyny indigsiz salma, indigsizlik etmek, şol Lä ilähe illallah diýen her kim diýse peýda berjek, emma şuň hakynda biperwaý edilse, peýda berjekkä diýdi. Biz göre ýagşa çagyrmak, ýamandan gaýtarmak, bu fakat ahun mollaň wezipesi däl. Umumy musulmanyň wezipesi. Aga adam aýtýar, öz hanabadyna aýtyp bilmeli şi. Şeýdem. E, daş töweregiňde hemsaýaňda binamaz gezip ýör, sen şoňa aýdyp bilmeli sen. Molla Ali Kaýry rahmetullahi aleýh Merkatda, Şerhi Meşkat, Hanefi mezhebiniň ulamalary, Men ra'a minkum munkeran, siziň her biriňiz teleke görse diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem, eli bilen gaýtarsyn, bolmasa dili bilen gaýtarsyn, bolmasa ýürekden şony kyn görsün. O şu zeýiftirin iman şu diýipdir. A şu wagt obada äkerden urlupdy, biz ýürekden şony kyn görýäsmi? Obada bagşy çalynypdy, biz ýürekden şony kyn görýäsmi? Obada nagadyr binamaz gezip ýör, hemsaýa binamaz gezip ýör. Oglan uşak binamaz gezip ýör, biz şuny ýürekden kyn görýäsmi? Zeýif terin iman şu diýipdir nauzubilla. Hop ştady Molla Ali Haýr rahmetullahi näme diýýär? Ol diýýär, emr maruf nehy münker iki derejesi bar diýýär. Bir hemme kişiň bilýän zatlary diýýär. Namaz okymaly, namaz jamaata bolmaly, araza tutmaly, zekat bermeli, köre belli gürrüň. Şuny emr maruf, şuň hakynda wezipe etmeklik, emr maruf nehy münker etmek hemme musulmanlaryň wezipesi şu diýipdir. Jamaat tebligde şony ediljek bolýar. Köre belli gürrüňler şuň içinde aýdylýar. Emma halalmy, harammy, fetwamy? Muň gowly rajihmi, şuňa fetwa barmy? Bu ulamalaryň wezipesi. Jamaat tebligiň şuň hakynda geplemekligi, umumy musulmanlaryň şuň hakynda geplemekligi haram diýipdir. Onsoň şu taýda musulman doganlarym bar ahym, ýene şuny biziň ola kollamyz Hanefi mezhebiniň ulamalary jamaat tebligi gelip bir tertip düzüpdirler, şu iman tährik bolsun, iman ummatyň imany gawilansyn, Ondan sonra-da bar ahim şu öz wezipesine gelsin ummat. Kafirler we her ýerde tebliğ bolsa üç zat bolar diýipdir. Her ýerde tebliğ işi bolsa, şu tebliğ işi ne? Jumanda gürrüň tebliğ kim, oňa gürrüň ýok kim. CD-den gürrüň bile bize tebliğ. Emma gürrüň oň üstüne de, gürrüň şuň üstüne aga. Her musulman mübellige din bolmaly. Pygamber şuny aýdypdyr. Telekäni görseň gaýtarmaly diýipdir. Şuňa mübellig diýilýär şul adama. Her kim şul iş etmeli diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim ýagdaýyna görä etmeli şuny diýipdir. Indi şu her ýerde tebliğ işi bolup dursa, şu ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarylyp dursa, jamaň gabalyna esas mesuliýet edip de balahym enjam wezipe edilip dursa, üç zat bolar diýipdir. Musulman öz musulmançylygyna gawilener. Kafirler gelip musulmanyň ferhengine täsir goýup bilmer. O musulmançylygyň gapysy kafirlere-de açylar diýipdir. Emma her ýerde tebliğ işi bolmasa, tebliğden hetmiş jamaat tebliğiň tertibi kadime. Jamaat tebliğiň tertibi bir tertip şu iş etmeden çürim agaş. Sen indi her form et şuny. Şu işi öwrenmeden çürim şi. Biziň mollamyz 10 ýyl 12 ýyl okuýar. Agaş şuň dili bagly aýdy bilen akşy. Diý bilen ak, şuň ýüzi açylan ak ene. Garaçyň ýüzi açylman ýerde zady nirde? Açylmaly şuň ýüzi açylmaly. Ogluňa şony aýdyp diýmän şi öwrenmeli şi. Ştada şun emeli öwredilýär şuny. Başga zat diýip tada. Osam ştada her ýerde tebliğ işi bolmasa wede biziň başymyza gelip dur şi. Musulman musulmançylygyndan zeýif bolar, biz zeýif bolgaly dargap barýas küllen. Küllen çaşyp barýas ýani. Jymga üýşýäniň gözleme. Sen bir hesap et, Akgalada jymga üýşýär, näçe derset adam gelýär? Metjidiňe jamaata barýaň, näçe derset adam gelýär? Şuny bir dernezer alaýynda. Toýa barýarsyň, sen kenara çekilip namaz okaýarsyň, näçe derset namaz okaýar? Sen şuny gözle. Arada bir ulamalaryň biri gürleşenimde, Näme bolum ýagdaý? Ýagdaý beter gowy, men nämesi gowy şonuň diýdim. Näme sen hoş? Kelas tefsirinde bir 200 nefer üýşýär, 100 nefer üýşýär, 50 nefer üýşýär, sen şuňa hoşmy? Sen gel jamaany gözle. Her ýerde tebliğ işi bolsa, üç zat bolar diýýär. Bolmasa, bolanyny aýtdyk. Bolmasa, awwalkysy näme bolar diýýär. Musulman musulmançylygyna zeýif bolar. Ikilenjiden, musulman ferhengi garpdan, ferhengi gaýry musulmandan täsir alar, ki bir täsir alygly. Şu gadar täsir alygly ki dar köýnek geýmek, bir aňyrbaş bir bihaýaçylyk, aňyrbaş bir utanç, haýa, şerm şu zenana. Erkek adamdan-da şermişi. Ki gelmeli bar ahim öz zenanynyň emmanyny oňa muňa kökezmeli. Biz mütäessir bolugly. Üçülenjiden-de bar ahim kafyryň musulmançylygyň gapysy kafyrlara ýapylar diýipdir. Musulmançylygyň gapysy kafyrlara durun baba şu biz öz musulmanymyzyň hakynda dogry suratynda bar ahim enjam wezipe edip bilmändiris. Arada jawan oglan geldi-de. Men namaz okyp bilemok. Falan edip bilemok. Bolanak, men diýdim, näme, näme müşgiliň bar? Bir agyz soradym. Kyýamata ynanýaňmy sen diýdim. Ýok, men kyýamata ynanamok diýdi. Şu täş hol şu Simişäriň gürrüňi. Palan işanyň agtygy men diýip dur. Kyýamata ynanamok diýýär. Dört-bäş sene aýaty Kuran okyp berdim. Aýt, başda aýdan hadysym okyp berdim. Ýüregine bir zat düşen ýalak boldy. Allah hidaýat etsin bendäni. Kyýamaty gören mam diýip beren kän-ä. Dinden çykmaz şu biziň bolup barşymyz, ýora najur. Eger şuňakyna el-ele berilmese, hemme işler mübarek jymmaň, jemaatyň, bulaň eseratyna, bulaň peýdasyna hiç kimiň inkary ýok. Emma jymgada namaz okaýan gelýä. Namaz okaýan hemmesi gelenak. Şu binamazlara, zatlara, şulara pikir etmeli musulman doganym. Ki şo taýdan bar ahim, Şula şu bernama jamaat teblig şuňada biz peýdasyny tamam menatyk ähli sünnetde külli dünýede biz görüp dur şuny. Emma şu jamaaty Türkmensährada bir topar keçfehm adamlar bir süri adamlar öz garazy merezi derekli zol şuny ony daş oklamak bilen zol daş oklamak bilen sen göze başdaki gürrüňler aý peýda berýärmi edafa bize? Näme peýda bolupdy bize? Däde eýwanyň üstüne dähek gylyp dur, namaz okajak diýip. Bu taýda gyz oglan bolsa-da mantu şalwarly öýden çykyp barýar. Şu musulmançylykda bar zatmyş. 30 ýyl mundan owal bir zenana erkek adamyň balagyny geýende biz ýöde ýödük. Palany erkek adamyň balagyny geýip ýa. E, bu günki gün näme hetdi biz ýetdik. Oýlanşaýly ýani hakykatda. Musulmançylyk diýenleri namaza amal etmek. Namaz okamaklyk juda gäne gürrüň. Musulmançylyk diýenleri Kurana amal etmeklik. Ýöne men namaz okaýan bolýar, namaza amal etmeklik şert. Kurana amal etmeklik şert. Kuranyň hijabyna amal etmeli. Kuranda Allah Taala Pygamber sallallahu zenanlarynyň hakynda aýtýar. We iza sa'altumuhunna mata'a fas'aluhunna min wara'i hijab. Pygamberiň helelerinden gelip bir zat sorasaňyz, Perdäň yzyndan soraň diýipdir Allah Taala. Allah aýdypdyr-da şony. Zenana bilen garşy-garşy oturmak kelasy Kuranym bar meň diýip. Ýa hem mährem namährem raýat etmän mal garaňky ýaly girip çykmaklyk yslamda ýok şu gürrüňler. Ha, ýa nisa'an nebi eý pygamberiň heleýleri, lestunne ke ahadin minen nisa siz başga heleýler ýalak dä. In ittakaýtunne fela tahzagna bil kawl. Eger siz takwa ygtyýar etýän bolsaňyz, erkekler bilen kepleşeňizde mulaýym kepleşmäň diýipdir. Telefon bilen kepleşeňde gapydan biri gelende namährem bilen bir mejbur kepleşýäň, mulaýym kepleşmäň diýipdir. Näme bir mulaýym kepleşeň? Feýetme'allezi fi kalbihi maraz. Ol adamyň ýüreginde merizçilik bar. Şo zenanaň ýylmançak keplemekliginden ýüregine gyşyklyk girer diýipdir. Wagt näme diýeli? Ýüregiň dogry bolsa bolar. O baba pygamberiň heleýlerine şeý diýipdi Allah Taala. Ýüregi ýaradan Allah diýýär ki, şundan günäkärçilik bar. Şu jamaany fesada çekýär. Bu diýen meň ýüregim dogry diýýär. Musulmançylyk diýerler şulara amal etmeklik ýani. Umyt bar Allah Taala geljekde muňa da towfyk bersin. Ýöne aýtjak bolýan näme diýsene musulman dogan beter men gürrüň gaty etmäýin oýlanşaýly pikir edeýli. Jamaat teblig bir jüdägäne bir din ne. Bir bir rahkar jedid baraý pişbordy din. Ne gadar rahkarlar bar internet bar mahwara bar agunçylyk mejlis bar hüjreçilik bar şolaryň hemmesi jedid ýollar şu bir rahkar jedid baraý pişbordy islam şi. Şondan başga hiç zat däl ýani. Hop bu gün inşallah bu taýda iki zadyň hakynda bir gürrüňdeş bolmalyk. Mucize we keramatyň hakynda aýyş ygtyýarymy ygtyýary dälmi? Bir-de sofçylygyň amallary bar. Bir sürü sofçylykda bir sürü harakatlar bar. Raks diýilýär, gygyrýarlar, çygyrýarlar. Biz oturyşyma boluk agaç Hanefi mezhepde dogrymy ýa dogry dälmi? Owalasynda şuny aýdaýyn ki, hiç kim ne iki jemaatdan ne mucize inkary bar, ne keramata inkary bar, ne sofçylyga inkary bar. Muşkul nämäň içinde? Muşkul şuň içindäki etigatlara ki bu musulman dogan sefiye doganlarymyz mucize keramat bäzen ygtyýary diýerler. Ha, biz awal pikir etýärdik, küllen ygtyýary diýýärmi ka diýerdik. Sonra mütewecce bolup bäzen ygtyýary diýerlemişdik. Ýa sofçylyk diýerler bir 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 gyýyk, çyg, haý hu. Ahyrky kysmatda inşallah filmlerini görersiňiz özüňiz. Meniň hakykatyny düşündireýin. Şu musulman doly gygyrýar, çygyrýar. Şu bir zat bar-da şu arada şu gygyryp çygyrýar. Emma şu bir dini zatmy şu? Dini zat däl musulman doganym. O zaman inşallah belkem Allah şu mejlisler, şu münazaralar bir hakykaty gözleýän adamlar bir haka ýetmeklige bir sebäp bolsun. Bu tada at gazanmak, abraý gazanmak, yzyňa adam düşürmek, ýa musulman dogan bu zatlar maksat däl. Maksat o Aşyr şyh biziň gabrystanyň adyny diýilýär. Şu gün ölseň ölamaly, ertir ölseň ölamaly. Ýöne bir gün öljek ýöne. Eltjekler Amanly ahun bolsun, her kim bolsun okajaklar içine, bar ýok gumy guýjaklar, gaýtjaklar, falanyň ogly näce adam? Gawy adam. Hä, sen şondan gawy diýen bilen gawy bolarsyň, eger sende gawulyk bolmasa. Hergiz saňa gawulyk bolmar. Hä, adamlary gümrah etýän men bolsam nauzubilla. Adamlary gümrah etýän sen bolsaň, adamlaň gawy diýen bilen ne men gawy bolaryn, ne sen gawy bolarsyň. Allaň ýanynda gawy almaklyk şert. Belkem Allah Taala şu forum oturyşyklar bir hakykatyň açylmaklygy, uly Türkmenistanaň bir agzybir bolmaklygyna sebäp bolupdy barahym bir ýamaşjadan bir din diýanatyň bir biziň mantygamyza bir gabylanmaklygyna sebäp bolarsyň. Türkmenistanada biziň ulakam müşkilimiz şuňsuna musulman dogan. Hakykat ýol haýsy, şuň dogrusy haýsy şuň. Şuny bir belli etmeli bolýas biz. Dogrusy henefi mezhebe görä dogrusyň haýsysyň. Çe etigadynda, çe amalynda. Her zat bolsun. Şuny belli etdikmi, osam häki el uzadaňda, el uzadaňda ynam edibilenak. Hut Ýolmasalýanyň özünde jawan oglan, meň özüm piş geldi-dä. Ýolmasalýanda men bir wagtlar ýaşap beren wagtlam. Jawan oglan ýoluň ugrunda otyr, şeş şeýle gezdik ba, ýeri gazyp otyr, şeýle ýeri gazyp. Oma öňünden oturdym, palanjan gawumy halyň? Näme bolýar saňa diýdim, ýüzümi bir gözledi. Onda Molla Täji tur ugraşsadan diýdi. Ýüregime gorky düşdi ýüzüňi gözlämde. Bolup oturyşy adam urajak. Bir lähze çekildim yza. Men falanjan diýdim, men barýan diýdim, ýöne diýdim, işiň bolsa diýdim, aýda. Adam iber men gelerin diýdim. Iki gün soňra ýa üç gün soňra adam iberipdir, Molla Täji gelsin. O wagt men ahun bolmapdym. Bardym öýüne, çaýy göterýär, girýär, çykýar, agsaklaýar. E falanjan näme boldy saňa diýdim. Aýaňa näme boldy? Onda bir kep aýtdy, Hudaý saklasyn, onda menä şo seň ýanyňdan turup, sen meň ýanymdan turup gaýtdyň-a diýdi. Soňra men öýe gelip, özüm menä asdym dogrusy diýdi. Men jan Hudaý, eneň ýagşy, ataň ýagşy, näme beýtýäň sen? Eý, jandan doýdum. Tanap gyryldy diýýär. Hudaý saklasyn, o, biz indi bardyk muň öýüne, sen gel men namazymy öwret. Bir hepde, iki hepde, owal oglanka mekdebe gatnapdyr. Namazy öwretip, şony ýadyna salyp öwretdik muny. Namaza düzeldi bu öýde elhamdülillah. Onsoňram geldi metjide, o, oba odally galady, o, falany falanyny wähäbi etipdir ine. 25 ýaşynda metjidiň hemsaýasy, arada öý ýok, metjide gelmän diýýär. Hiç kim ýadyna düşenok şuň binamaz gezip bererligi. Indi gelipdir, namaza durupdyr, metjide gelipdir, wähäbi bolupdyr, nauzubilla. Wähäbiň gurysyn sen. Türkmen sära Türkmenistan ýykdyňyz siz şu gürrüň bilen. Bizden özele, Hudaýdan özele, halal eken. Henize binamaz gezip ýa kim şoňa fitret diýýär? Men nauzubilla başy çekilýän zähmetlere inkarym ýok-a. Emma şy belli edilmeli, hakykat ýol haýsy şadaş? Hanefi mezhep hakykat ýol. Çe etigatda çe amelde. Allah Taala hemmelerine towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.